Ayter. Doktor, men size sağ olsun aytmana geldim. Men ören köp minnettar. Doğru aysam men size 2010 yıldan beri gözledim. Men öz maksadıma yettim. Doğrudan nasamım jeli. Siz вот нереально вот лечите людей. Я мен özüm var я до сих пор в шоке. Я вот до сих пор вот бегенен өйдө йөрәп. Hemme tanışlanmada aydiyan men şeyle oldum. Men o Amerika'da yatırkam men sizin hakkında düş görüyordum. Ştak men Aşkabad'a geldim. Taparmış doktor deyip. 10 yıl sordum men. Hiç kim bilen o. Ine men taptım men doktorumu. Men özüm 72 kilo. Hazır 55 kilo vardım. Miyomam bir gitti, jırım bir gitti, настроениям bir gowy, içegem bir arasaladım. Adamlarım, hem köp adamlar şoki kadar meni görýärler bolen. Neme gen aladyk, ne gerek olur? Menen siz hakda aýdyp berýän. Ne şuňa alaky ba barakda etdi. Şuňa alaky doktor bar, o şuňa alaky neme ýa-da Ferediýa diýen, вот меня вот с такой удовольствием aýdýan. Вот size köp sağ olun. Tanrı kızım köp. Şuna yürüyte geldim size. Tanrı kızım aytmana. Ay sağ ol. Ya вот на самом деле men yine de вот ne tip olsa men yine gelip yapacağım. Öyle. O da öz sağlığım için. Emin olsun. Bular ay düşündirdin değil mi emmisini? O men aydı oturuyorum bunları. Lepsene çok iştaydı sizin berýän lepselerimizden. Men hemme hazır tanışlarım sentyabr, oktyabrda, noyabrda otpus kaljak, sonajan akitdi otur. Akeljek. Hazır hemmesi iyi işleýär. Olar meni görüp gen alýarlar. Hemmesi iyi muňa alagan bolýan ekenni. Menim olar düşündiren nasam jeli men bara. Doktorun ýanyna gelemde diňe neme diýdim? Ay men diýesim aýyrjak. Problemam ýok diýip geldim. Bur topar kesel çıktı ýygynden. Оказывается, men çilimmi goýdum. Kofyamy goýdum, taşladım. Igraman hadım. Oyunumu taşladım. Öýümde bara bir heleki жизни, вот стимул жизни появился. Öýüm ýygnaýan. Yaşayışa gösteriyor Türkmen. Вот, да, yaşaýşy bara, höwes dörüdü. Öýümde bara вот ýygnaýan, neme diýen, вот как-то вот özüm sportym занимаюсь. Şundan soň. Öň passivnydym, şo oyun bilen, owa, igramankydım diýene. Radar var tutup öýe barsam bolar, oýnadym bolar dedim. Inni mozgum arasalanna gyzlar. Благодаря вот neme ýa Atamrada doktorumda köp minnettar. Sağ ol. Beni beğeniyen. Ýene